Alvan alvan güllerin alıp atrafınga nazarlar salıp mahallege keler edin musiqani qo'yib olib Halli hamon yodimda qolgin deding yonimda seni jondan sevgandim eng gullagan onimda Hadi birlikte. Ko'k Jiguli, ko'k Jiguli esladi sevgimizni Jiguli qo'shni guli qizg'onadi seni mendan oshani guli Ko'k Jiguli, ko'k Jiguli esladi sevgimizni Jiguli qo'shni guli qizg'onadi sendan mendan o guli İkkimiz soddaydik sevgimiz ham beg'ubor ismimiz yozar edik esingdami u devor Halli hamon yodimda qolgin deding yonimda seni jondan sevgandim eng gullagan onimda Hadi birlikte. Ko'k Jiguli, ko'k Jiguli esladi sevgimizni Jiguli qo'shni guli qizg'onadi seni mendan oshani guli Ko'k Jiguli esladi sevgimizni Jiguli qo'shni guli qizg'onadi sendan mendan o guli Komşular yattım. Komşular eller yok oldu. Hadi bile. Hadi son ki. Halli hamon yodimda qolgin deding yonimda seni jondan sevgandim eng gullagan onimda Hadi birlikte. Ko'k Jiguli, ko'k Jiguli esladi sevgimizni Jiguli qo'shni guli qizg'onadi seni mendan oshani guli Ko'k Jiguli esladi sevgimizni Jiguli qo'shni guli qizg'onadi sendan mendan o guli Dua medya. Saduran. Hay mucho monstruo acá adentro, 911 rescate. Estoy becado a ver Hay mucho monstruo acá adentro, 911 rescate. Hay mucho monstruo acá adentro, 911 rescate. Hay mucho monstruo acá adentro, 911 rescate. Dua medya. Bugudum bagata Son. Ata balkon. Son ki. Berekalla. Haydi молодцы! Bugudum bagada. Berekalla. Seni Ömer Yetiştiren.
Berekallah tans eden dogonlar, uyular, jigiler, canınız sağ ol. İnziyada toyda yalı oluq şuat. Şeyler qovuy, tans ediyanız şaatınız. Öpa can sağ ol jigin, ovaның belent bolun, canınız sağ ol. Inni şu tayda öýlenýän yigit inimiz Sarbaýyň Mehriban kakasy Erjep Nazar agamyzyň dostlaryny çagyrýan. Ata dosty. Erjep Nazar agamyň dostlary haýyş edýän gelin. Sarbaýyň kursoşlarym bar eken şu taýda Mehriban kursoşlar. Gelin uly hormatly çagyrýan. Sarbaýyň kursoşlary. Sarbaýy inimiziň Mehriban kursoşlary uly hormatly toy mikrofonuny çagyrýan. Egerde yürekler bolunlu yakın, düşünüşmek düşün oğun beyle kıyın. Kalplar birbirini bolunlu bendi, arkayın düşünüşür, Türk bilen hindi diye. Recep ağamın dostları yetkeliye, gelin ağalar, gelin. Nerede ağa, gel ağamca. Ata dostu, hak dostu diye. Ulu hormatlayan. Hormatly adamlar bir yüz veriversen gepler verýäs biz. Şoň üçin kaneleşdirmeň. Ine hormatly mehmanlar şuň gün Erjep dostumuz köp ýyl bile gatnaşdyk, işleşdik. Köp agyrny ýeňilini gördük. Erjep dostumuz ören şunu ýaly belent ýigit. Adam üçin durmuşda deňde dostyar bolmaga, gatnaşmaga hali salla ak göwnli adamlar gerek. Şonu ýalan birem Erjep. Estilmendi. Tutturjakmy ýa? Estilmendi. Turup bolýa. Atrak gepdi. Hormatly adamlar, şu iň gowy gatnaşan dostlarymyzyň biri. Ýagny bile işleşdik, agdy bir işleşdik. Köp ýyl gurulşuk sistemasyna agdy bir agyrymyzy, ýeňilimizi bile paýlaşyp işleşdik. Birek ama Erjep ağa diýen adam öz ýerine hormat goýmanam, gatnaşmanam başarýan ýigitdi. Men elbette gaty gynanýan şu aramyzda şuň gün ýokdugyny, ýöne şonu ýaly adam öz nesli bilen tanalýar. Ana ataş inimiz şuň gün şol maşgalany dowam edip öýlenip täze maşgala döredip otyr. Men gutlaýan şu ýaşlary. Gaty begenýän. Şunu ýalymydama maşgala bolsaň öz tohum tiýiň, ogluň, gyýdyň şunu ýaly önüp ösüp il içine goşulyp gidip bilse, gatnaşyp bilse, diýmek şol adamyň öz ömrüne hakyky yol açıp bilen adam. Ine şunu ýaly şu dostlarynyň hemmeden bile işleşen, gatnaşan adamlar. Şuň gün şonuň oglunyň toýuny bedep gatnaşyp otyrlar. Oň bolsun toýlar, gutly bolsun, bagtly bolsunlar ýaşlar, önsürler, össürler. Gaty bir belent maşgala bolup ýetişdirler. Atyk çoğluk söýsürler. Mudama bütün ilhalar adam bolup şular ýetişsin. Oň boluversin. Sarbaýa toýlar gutly bolsun Hudaýmy. Bagtly bol. Geleniň aýagy düşdün. Şular ýarak toý hemmeňde nesip etsin. Sag bol. Şeyde ağzına yakırak tutuydum ayağını. Ana ataş toylar oň bolsun, gutly mübarek bolsun. Hudaýjan bagtly bolun. Inniki şuwlar Erjep dostumyň ady gelip şo turan kollektiwiň hemmeden şonu gutlamak nesip etsin Hudaýjan. Agdy birçilini versin. Geliniň aýagy düşsün, hyzmaty birsin. Na
Mere daga ne birinci gedek şu toyhanany açıp birinci gedek hem Recep Dostum'un hormatına şunu birinci gedek sizin atasın teň toyuňy döwetip oň bolsun mere daga. Kutlu bolsun toyhana. O bereketli, o döwletli toyhana bolsun. Toylar köp bolsun. Hemmeňiziň öňünde şunu ýaly toylar bolsun. Agdy biçiligi berin ýene bir gedek Hudaýjan. Toylar toýulasyn. Hormatly mehmanlar, ene şuň eňdeşlerimiz, kardeşlerimiz gowdulyklar etdi. Recep bilen 40 ýyl ogly bileji işleşdik. Bir etrapda ýaşap, bile goňşy bolup, atas kiçikliginden näçe ýyldan beri arzuw edýärdik. Haçanam bir öýlenirdi, bir oturmak nähip etsinip, dileglerimiziň hasyl bolan güni ataska bagtly bol. Miras sörogul ýurda ýeti, akylly bolan goşulanyň bilen goşa garra. Ataň ýalak ýyl halyan hotly, fiilişikli maskala bolup ýetdi. Erjewağın etkiden işleri ve etrafımızda, vilayetimizde Türkmenistan derecesinde kuruşukçu olun için elinin eyleri kanır. Senin mudamı Goğullerde şeydip önü ötüp Erjewağa yalak hormatlı adam olup yetişmek nesip etsin. Canın sağ olsun, ömrün uzak olsun. Erjewağımızın bir aramızın tel irrakti kıynaniyaz, egindeş hem kardeş adamçılığı altın adamların biridir. Şoň üçin onu hemmek halk gowy yurt gowy dogan garyndaşlar hemmemiz hep şonu gowy yatan ýeri ýagty jaý jennetde bolsun. Kan arzuw etdik Ataşkan toýunyna bir hyzmat eder. Oturur, iýip içer, göwün açar diýip. O günlerimne wagty bilen geldi. Jan sag bolsun, bagtly bolun. Meredaga ha toý mekany ködürüňiz şäherine iňilkinji açylyp, iňilkinji toýum Meredağın bizim kıyametlik dostumuz Recevağın oğlunu nesip etti. Şoň paýyny düşdi. Toylar oňmasyn. Diňe içinde köýnüriňiz, döwletine köýnüriňiz, şäherine toý bolsun. 100 ýyllar, asyrlar oýdurjak toyhana. Birinji toyhana häli. Bizden näçe newerelerimiz ötüp gidip şoň içinde toý berip gowdulyklar ederler. Şu toyhanaňam gutly bolsun. Hemişe toýly bolsun. Canınız sağ olsun Ataşka, bagtly bol, hyzmaty bersin. Toyluğun ne olsun, Ataşkanımız bagtly bol. Bagtly bol. Toyluğun ne olsun. Toylar oňuna bolsun, goşulanyň bilen goşa garra, Rezewaň öňüne mudama toy dikkeleri. Bagtly bolun, dünýädäki iň bagtly ýaşlaryň biri bolup geçsin. Hormatly mehmanlaryna ilk bilen aşy dostumyzyň Recep goňşymyzyň ogly Atasan öýlenip otydy şu ilk bilen aýtjaklarym şu Recep dostumyzyň goňşymyzyň yatan ýerleri ýagty uruklary şahat bolup Hudaýjan iýde dowam boldun. Atasan ýa taýlap bolan teoriýaryň bilen uzak ýaşamak meýser etsin. İndikil şuurları Hudaýjan şu Recep'in adı geldi diyen toylara, gowullara gelmek Hudaýjan meýser etsin. Ana şu toyam şeýle Türkmenistan döwletimizden gelen bagşylaryň ýol başçylygyna gaty gowy derecede geçip dur. Hudaýjan şu bagşylaryň hem ýaşlaryň uduýunma bolmagyny, mertebeniň belent bolmagyny, şular ýaly gowy ýaşlaryň toyuny gowy geçirmekligini arzuw edýän şu toyuna Recep dostumyň özü ýok. Ýöne na dostlar var, gatnaşan adamlar var, bile çörek ýen adamlar var. Tap özü bar ýaly geçip dur. Hudaýjan mundan beýanada işin urwaç bolup, bagtly bolup, agdyr bolup, şu Recep agamyzyň maskalasy ýaly, özü ýaly ilhalar adam bolup geçmeňini men arzuw edýän. Şu bagşylara da Hudaýjan sag bolsun, maňa diýär. Hudaýjan siziň şirin owazyňyz halkymyzyň içinde mundan beýanada ýanglanyp dursun. Hudaýjan toylar toýlasyn. Meredaga toyxanaňy toylar köp boldun. Hudaýjanna ilkinji toýy geçirip otýar. Şu toyun iýdi dowam bolsun. Hudaýjan ana bize Türkmenmastan gelip otýar. Hudaýjan daha şu şäherden geldin. Göroguldan geldim. Şu Meredağın toyxanasyna geçirildiğin adı nemedeliň. Yine de bir gedek toylar toýlasyn Ataşan taýlap bilen teoriýaryň bilen bagtly bol, agdy bir bol. Sag bolun. Sag bolun.
Rıcıvan dostları bir mıntık durmuştaydı. Hayış dediyen. Maestro dominor ver. Rıcıvan'ı bir mıntık olmadan yatla bir aydım ayıp verecek bol yani. Maestro dominor ver. Do. Ne içindir sen hakta adı yazılıya. Ruhsat ber vasfını yazayın kaka. İslesen enge kuyu kazılıya. Ruhsat ber bir kuyu kazayın kaka. Dine senin dağdan arka sahip bol. İn koyu sözleri sana deyip bol. Diyeyme erkege katı ayıp bol. Tarifli sözleri işitmek kaka. Ansabı yar edin kaka. Dünyamı yad edin kaka. Başkalarının sen göz başı ömrümü izah edin kaka. Ansabı yar edin kaka. Dünyamı yad edin kaka. Bu durmuşum sen göz başı ömrümü izah edin kaka. Kakın dostlar canı sağ ol. Toyumuda katlaşalı. Allah yalkan. Şimdi Hormatly baş köp sağ ol. Şunça ýolda gelip biziň iň gowy dostumyzyň şuň gün oğlunyň öýlenýän toýunda şu toy gowy owazyň bilen bezäp şu toy geçirip duran ýolbaşlyk edip duran gaty minnetler. Köp sağ ol. Allah Taala owazyň bilen detsin. Janyň sağ ol. hayırlı olsun restoranım uzak yolu. Awal hormatly bagşymyz Türkmenistana ady belli iň beýik artistlerimiziň gelenine begenýär. Owazyň beýik bolsun, jaň sag bolsun, işleriň şowly bolsun. Sag bol 360 programa gelip bize hedi beriniň üçin. Berekallah ağalar. Endi hormatly kursdaşlar gelin. Biraz garaşdyrdygan bagşlar gelin. Şeýle durum haýyş edýän olany şeýle. Şeýle durum. Adamlar ters durmaly ýaly. Gel şeýle. Şeýle dursaňyz gowy. Batlı ol, batlı yaşa. Atas kurtaşım batlı ol, batlı yaşa gelin ayağı düştün. Kurtaş batlı ol. Ataş batlı ol, koşlanınla koşar. Kurtaşım hem dostum Ataş batlı olun. Batlı yaşa. Ataş kurtaş batlı ol. Kurtaş batlı ol, bir ömür batlı yaşa. Atas bagtly bol, öňüňe toy dikkel, toylar utly bolsun. Ataş batlı ol. Seyit Nada Seyit adındaky ähli talipleriň adynyň bagyt dilen. Ine bugün öz bagtyňa sataşdyň. Sataşan bagtyňa münasip bolgun. Dilegim beýik Allah'dan bolsun ýanyňyzda hemişe bagyt. Kapyň kaksın şatlyk hem bagyt. Öýünde eşitsin çağı ulkusy. Seyit Nada Seyit adındaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň talipleriň adyna sowgadymyz bar. Kurtaş batlı ol. Seyit Nazar Seyit adındaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň bir näçe ýurdumyzda gahrmanyň köp şol instituty gutaranda. Şoň üçin menem size ak ýol arzu edýän, şu belet derejelere ýetmeňizi arzu edýän janyňyz sag bolsun. Ýoluňyz ak ýoldaşyňyz hak bolsun. Surata düşün. Indi Mehriban mugallimler var şu taýda. Mugallimler haýyş edýän gelin. Mugallimler hem işgärler. Mugallimler gelin haýyş edýän. Ähli kärdaky adamlar mugallimyň elinden çykýar. Şeýle mugallimler. Mugallimyň elinden döreýär. Sebäbi kosmonawt bolsun, sportsmen bolsun, hemmesi mugallimyň elinden döreýär. Şoň üçin mugallimler ulu hormat bilen size söz berýär, nowat berýär. Surata düşüp bolmaňyzmy ýaşylar? Başystyna.
Kardeşimiz Sarvay Kümüş şuun kütütýän bagt toýuňuz bilen gyzgyn gutlaýan. Size uzak ömür, can sağlık, maşgala berligini, Kümüşiň siziň öýüňize bagyt getirsin, ayagy düşsün. Hemişe öýüňize, gapyňyzy toý diýip başaly. Bagtly bolun ýaşlar. Okulçularım Ataş, Kümüş, şuun durmuş toyuňyzy toýlap otursaňyz, şuun durmuş toýlaryňyz bilen tüý süregimden gyzyk mutlaýan. Sizlere can sağlık, uzak ömür, agzy berlik, durmuşda bagyt arzu edýän. Ataş gelen gelinen hyzmaty bersin, agzy berliňizi bersin. Elmydama döwletli ojaňyzy toý diýip baraly, toýlarda gatnaşaly. Şuun vilayetimizde bir iňmir tanalýan awraýly döwletli maşgalalaryň biri Sarbaýewlaryň maşgalasynda uly toý da bar. Şu toýuň täwäpkärlerim, kardeşlerimiz Ataş bilen Kümüşiň bagyt toýuny toýlap otyr. Toýlaryňyz gutly bolsun ýaşlar. Ata baba döwletini bersin. Kümüşden şul ojaga aýagyň düşsün, gadamyň ýaraşsyn, gaýynlaryňa hyzmatyň bersin. Mydama şu gapydan toý diýip geleli. Ana şuun Sarbaýewlaryň maşgalasynda uly toy uluda bara bulan sebäpkäri kardeşimiz Sarbaý bilen Kümüşiň şuun tutýan bagyt toýlary Hudaýym dünýäde iň bagtly ýaşlary bolun, gelen geliniň aýagy düşsün, hyzmaty bersin. Toýuňyz gutly bolsun. Kümüş, Ataş, bagtly bolun. Goşlaryňyz bilen goşa garraň. Ogul gyz agtyk çoğuluk töýüň. Hemişe gowulyňyzyň şaýady bolaly. Bagtly günüňizde hemmemize dogan garnaş, kollektiv, ähli tohum tiýijiň bilen gowunmak nesip etsin. Sag bolun. Sarbaý Kümüş toýuňyz gutly bolsun, bagtly bolun. Sarbaý Kümüş bagtly bolun, hemişe bagtly ýaşaň, gelje toýlaryňyz toýlaşsyn, saçaňyz hemişe toýýarsyň. Sag bolun. Sarbaý. Toýuň gutly bolsun. Bagtly bol. Durmuşyňam hemişe şuun keňýäli owadan bolsun. Ine şuun sen bagtly günüň. Ata şuun sen toýuňny bilen bir gezek bagtly etdiň, ýene bir gezek bagtly etdiň. Sebäbi Türkmenistanyň usat sunugy diýişkärlerini, ýyldyzlaryny ýanyndan görmek bagty bize miýeser etdi. Köp sag bolun, size de minnettar. Ataşan bagtly bol. Bir ömür bagtly ýaşa. Geliniň aýagy düşsün. Hemişe öýüňne toý bolsun. Döwletli gelinlerden bolsun. Tawşan doktor, Gurban Sultan, gelneje, geliniňiziň aýagy düşsün. Bizem hemişe siziň öýüňize toý diýip geleli. Ataş bagtly bol, Kümüş bilen hemişe şuun keňi diýip durmuşyňyz hemişe owadan bolsun. Ataş Kümüş bagtly bolun. Menen de bagyt arzu edýän gelneje Gurban Sultan aýagsyn geliniň bagtly bolsun. Kardeşim Ataş Kümüş bagtly bolun, hemişe gülüp ýaşaň. Sarbaý Kümüş bagtly bolun. Sarbaý Kümüş bagtly bolun. Sarbaý Kümüş bagtly bolun, dünýädäki iň bagyt maşgalaň biri bolun. Ataş, dostum, kardeş, bagtly bol. Edil durmuşyňam göwnüň ýaly elmydama açyk bolsun. Iň peskülleriň berişleri ýarak bolsun. Bagtly bol, bagtly ýaşa. Ataş bagtly bol. Ataş dost, bagtly bol. Mehriban käbäň hyzmaty bersin, Allah jan elmydama agdy bir ýaşamak meýesser bolsun. Ölümsiz aýyrmasa, ömürsiz aýyrmasyn dost. Berekeler, janyň sag. Ýadygarlyk surata düşäň gowuly. Gel, ertek. Dur, esasat sowgat bar eken, sowgat. Toýum gowy, ýöne toýuňa sowgat gelse hasam gowda. Dogry dämi? Sowgat gelse ýene toýa dediň gelýär. Sowgat gelmese kan, osaň pikirlenip dursun da. Şu çağırsam mı kaya, çağırmasam mı kadim. İndiki gedek şu muğalimle aytsam mı kaya, aytmasam mı kaya. Değişen muğalim, pajasta geçin. Geçin. Indi şu tayda mehriban gudolar var. Gudotçuluk 1000 ýyllyk diye. Mehriban gudolar, birazcık ýyjada galdyk, ötünç soraýar. Mehriban gudolar. Gudotçuluk 1000 ýyllyk diye. Oğul bayram gençe. Qyýdalan ýeriňe ýene gowy ýer bolsa düşünsen qyýdan berip bolýar.
Artık çoğuluk alışıp berişi vermeli. Şoň üçin gudaçylyk nuňýylyk diýip aýdylýar. Allahan süýçülükde nuňýyl gatnaşmak nesip etsin. Gudalar, gelin. Soğuduğunuzu alıp geleyin. Birden yattan çıkayma. Gelin gudalar. Gudalar mı? Sizin şanına da görüyor musun? Gudalar can gudalar, el gudalar, arzuğunu aydındı, toyları kutlu gudalar. Gudalar can gudalar, toylar kutlu gudalar, gelin arzuğunu aydın, yaşlar baktı gudalar. Спасибо. Bıydıqdan bağıtlı olun Allah can. Ulu hormat bilen Starsta. Пожалуйста. Kümüş, baldadım kümüş, geyuğum ataş bağıtlı ol. Kümüş gelene yon ayağını düştün. Dayda da demişe toyduk geleyle, gelin hırmatını var. Bağıtlı yaşatırlar, şulon bağıtını oğun bir yaşantıdan. Kümüş, sarvay bağıtlı ol. Kümüşcan, saylap söyleyen yarın olan bağıtlı ol, elmi dama bağıtlı yaşan. Bağıtlı ol. Bağıtlı ol. Sarvay kümüş bağıtlı olun, durmuşunda mögünü diyalı odamazsın. Ataş kümüş bağıtlı olun, bağıtlıda mögünü diyalı odamazsın. Kümüşcan, bağıtlı ol, iň bağıtlı edilen biri ol. Bağıtlı ol, bağıtlı yaşan. Enescan, bağıtlı ol. Kümüşcan bağıtlı ol. Soğuduğunu koşurdunuz mu? Şimdi koşuracak mı? Sağ olun arzularını, hasıl olun, canınız sağ olun. Yani maslahat soradın da olurdun. Sarvay bilen, kümüş gelinin. Hay soğut kovu diysem, kanvert bilen gül olsa kovu ol ya deyip şey deyip. Maslahat vertirler, bilemek bunu, nesip etsin, canınız sağ olun, yürü. Şimdi şu ovadan davara toyun başına da belledik. Bizim hormatlı ağamız, Begenci ağamızın, Kurban Sultan, Doğulmuzun isleği bilen, arzuğu bilen şu toya geldik de, şonu ähli paytahtımızdan, Daşary yurtdan, Özbekistan doğanlarımızdan mihmanlar gelipdirler. Häzir şu owadan davarada, owadan purzatda yürütüp, Özbekistandan gelen mihmanlarımızın tansyny, şahzada tans topory, sizi sowgat et getiripdir. Usat Aydınşy denen Türkmenistan'ın ot kadının artisti. Dursun Cemal Kazakova. Selkilezgi bu kızman, kızışman birden birden. Selkilezgi bu kızman, kızışman birden birden. Lezgini lezgide koynan, lezgini lezgide koynan. Kızışman birden birden, kızışman her dem her dem. Aha aha aha, vaha vaha vaha. Aha aha aha, vaha vaha vaha. Let's go,
Tanrı çağıryan. Canlarını sağ olsun. Görüş. Hemen tanrı çağırız. Ulu hormatlılar. Yürüm ona. Yok. Abba günem çıkar günem nazmadan gicdalla. Abba günem çıkar günem nazmadan gicdalla. Gicdalla gicdalla nazmadan gicdalla. Ha gicdalla dalla dalla nazmadan gicdalla. Sarbayın klasaşları. Yürüm ona. Hey hey. Cingala, bamana kuntuhila. Nazı karaşmat bir kuş, peşi barat sitsiliyle. Doktorum oy cingala, bamana kuntuhila. Nazı karaşmat bir kuş, peşi barat sitsiliyle. Ahar künem çiko künem, nazmadan gicdalla. Ahar künem çiko künem, nazmadan gicdalla. Gicdalla, gicdalla, nazmadan gicdalla. Gicdalla, dalla, dalla, nazmadan gicdalla. Yürütücü. Öyle canı Vahey. Berekallah. Hey doktorak çeşmesi yok. Gibi buram manam yaktaki yok. Dilam manam halam taramuş. Beni dalabama tu hasta yahamuş. Özbekçe getirmenge, gep kaytarma gepinge. İbi dumay tacıkça, örgen gene özbekçe. Özbekçe getirmenge, gep kaytarma gepinge. İbi dumay tacıkça, örgen gene özbekçe. Kökçeyden mehuret, manşerine zebanet. Kolay senge de canım, özbekçe gep senet. Senge gepim yakte, onu kılma ikte. Hop böyle dediğinde, gepirgen de çatta. Ey doktorak çeşmesi yok. Yani buram manam yaktaki yok. Dilam manam halam taramuş. Beni dolabıma tu hasta yahamuş. Özbekçe getirmenge, gep kaytarma gepinge. İbi dumay tacıkça, örgen gene özbekçe. Özbekçe getirmenge, gep kaytarma gepinge. İbi dumay tacıkça, örgen gene özbekçe. Arkadaşlar, oğadaşlar, bir kuşları. Salmane, şakarmane, donay donay donan kane, nabotumane, humormane, ince biyo tukane. Asali tumastam, şakari tumastam, nobody tumastam, humori tumastam. Hey doktorak çeşmesi yok, gibi buram manam yaktaki yok. Dilam manam halam taramuş, beni dalabıma tu hasta yahamuş. Özbekçe getirmenge, gep kaytarma gepinge. İbi dumay tacıkça, örgen gene özbekçe.
Arkadaşlarımız için. Eller yukarıda. Kursdaşı payakale. Alban alban güllerin alıp Atrafinge nazarlar salıp Mahallaga keler edin Musikanı koymalıp Hala hemen yadımda Kalgın dedin yanımda Sana candan sevgedim En gülegen anımda Kok şukuli, kok şukuli Eslatadi sevgimizi ekşi guli Koşna kuli, kızganadı sana menden hoşna kuli Ay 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 kok şukuli, kok şukuli Eslatadi sevgimizi ekşi guli Koşna kuli, kızganadı sana menden o guli İkimiz sada idik Sevgimiz hem bekubar İsmimiz yazar idik İsimde mi o divar Hali hemen yadımda Kalgin dedin yanımda Seni candan sevgendim En gülegen anımda Kok şukuli, kok şukuli Eslatadi sevgimizi ekşi guli Koşna kuli, kızganadı sana menden hoşna kuli Ay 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 kok şukuli, Eslatadi sevgimizi ekşi guli Koşna kuli, kızganadı sana menden o guli Dostlarım, mekan, ahlas, berekallah, tansuyu. Klas taşları, kurt taşları devam ediyor. Sana da vurdum. Gelin kesin için. Kok şukuli Eslatadi sevgimizi ekşi guli Koşna kuli Kızganadı sana menden hoşna kuli Ay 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 kok şukuli Eslatadi sevgimizi ekşi guli Koşna kuli Kızganadı sana menden o guli Hani vurum lada adamın körüyorum. Canın sağ olsun. Muallimler için payakale. Alas manzarlarda Sağınç kaldı dillerde Sevgimizin izleri var canım Birge yürgen yollarda Nefes animdemen Cennetten canimdemen Ne bolsa hem sevgilim Hamishe yanimdemen Lada kalambada Biz biçmişen yerlere gitmedi hamada Cana facana Evde makana Ay köpterredi Sirinada Lada dalamada Biz biçmişen yerlere gitmedi hamada Cana facana Evde makana Ay köpterredi Lada dalamada
Yakanam sen, bitti yok bir tanam sen. Nımalıgını tümadı ay ay ay, üzümlü divanam sen. Bana zaninde ben, can desem caninde ben. Ne bolsa hem sevgilim, hemişe yanımda. Lada lada lada, lada kalamadım. Biz uçlaşan yılları gitmedi hamadım. Canım ha canım, elini de matana. Ayıp bir araya gittiğin ada. Lada lada lada, lada kalamadım. Biz uçlaşan yılları gitmedi hamadım. Canım ha canım, elini de matana. Ayıp bir araya gittiğin Bereketler klaslaşlar, harvay klaslaşları. Biz uçlaşkan yıllara gitmedi hamadım. Canım ha canım, elini de matana. Ayıp dererdi serin adam. Lada lada lada, lada kalamadım. Biz uçlaşkan yıllara gitmedi hamadım. Canım ha canım, elini de matana. Ayıp dererdi. Lada kalamadım. Öğrenenlerim için Makbetcan'ın hayslı oyuncu devam ediyor. bereketler. Yürü klaslaşlar için, ovadaşlar için, kurslaşlar için bayağılı. Haran edelim haran, tutuşalım el ele. Ne de güzel oynuyor, bir bakışa güzele. Hey hey, hey hey, hey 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 hey. Ayağına takunya, Takur tukur ediyor. istedim arasından. Madır mudur ediyor. Ayağına takunya, takur tukur ediyor. İstedim arasından, madır mudur ediyor. Ayağına takunya, takur tukur ediyor. İstedim anasından, madır mudur ediyor. Bereketler klaslaşlar. Saçları uzun uzun, bazen dalgalanıyor. Duramıyor yerine, içi çalkalanıyor. Hey hey, hey hey, hey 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 hey. Ayağına takunya, takur tukur ediyor. İstedim anasından, madır mudur ediyor. Ayağına takunya, takur tukur ediyor. İstedim anasından, madır mudur ediyor. Ayağına takunya, takur tukur ediyor. İstedim anasından, madır mudur ediyor. Bereketler. Eller yukarıda.
Dertlerimni bilecek, göz yaşımni silecek, yüzümü güldürecek sevgili yarayırım. Yüzümü güldürecek sevgili yarayırım. Fark etmiyor etmiyor kara olsun kaşları, fark etmiyor sarı olsun saçları. Yeter ki canan olsun cilveli bakışları, yeter ki canan olsun cilveli bakışları. Fark etmiyor kara olsun kaşları, fark etmiyor sarı olsun saçları. Yeter ki canan olsun cilveli bakışları, yeter ki canan olsun cilveli bakışları. Fidan gibi duracak, ince belli olacak. Fidan gibi duracak, ince belli olacak. Gönlümü dolduracak sevgili yarayırım. Gönlümü dolduracak sevgili yarayırım. Fark etmiyor kara olsun kaşları, fark etmiyor sarı olsun saçları. Yeter ki canan olsun cilveli bakışları, yeter ki canan olsun cilveli bakışları. Fark etmiyor kara olsun kaşları, fark etmiyor sarı olsun saçları. Yeter ki canan olsun cilveli bakışları, yeter ki canan olsun cilveli bakışları. Dursun Cemal Kazaklı. Kapını çalacağım, tak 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 kapını çalacağım. Gitmeyeceğim bu yere, ha burada duracağım. Gitmeyeceğim bu yere, ha burada duracağım. Tak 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 kapını çalacağım, tak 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 kapını çalacağım. Gitmeyeceğim bu yere, ha burada duracağım. Gitmeyeceğim bu yere, ha burada duracağım. Tak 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 tak. Berekeller. Sağ olun. Berekeller. Ol benim gence kutlu olsun. Tuğeleme toyumuz öz kalbına diyali ovadan geçip dur. Bizim hormatlı ağamız, begenci ağamızın ihlası bilen şu toyu şahatlıklı geçireli Türkeş dostum Dursun Cemal Doğan'ım şu ovadan yaşların toyunu bir şahatlıklı ovadan et geçireli yürütüp bir neçe günler ver, bir neçe ay ver, aydık diyor ağamıza. Begenci ağa sağ ol, canına sağ ol dedim. Şimdi mehriman klasslaşlar var şutaydı. Klasslaşlar hem de edit komşular var, komşular. Biz hormatly Sarbay inimin klassdaşlary hem de mehriban goňşular. Kursdaşlar näme barýar? Tuğeleme. Klassdaşlar mı? Klassdaşlar sizden bir ötünç soruyor. Birazcık giýjä galdy ýöne. Serana siz ýürekde ýaňy izlýärde kän söz berildi. Özüňizden görýänsiňiz. Onuň hiç kimin berdi gaty görmeliler. Sebebi esasy zat ene gedek ýetdi size şu an. Hawa mehriban klassdaşlar. Öýlenmedikler, çykmadyklar çyksyn. Hawa öýlenenlerim ogly bolsun çykanlaryň. Bäs. İşleyeme. Starstakım. Gowran, men gel. Men bana men deşeken mi? Gel, Elimcan. Elimcan ayt. Ataş bagtly bol. Bile garaň. Ayda. Ataş klassdaş bagtly bol. Güler ýüzüň hiç gaçan solmasyn.
Inniki suwatlar goşa-goşa oğlun gyýdyň boldy. Ataş klaataş bagtly bol. Klastaşym Ataş, bagtly bol. Gelen aýagy tutuşdun. Klastaş bagtly bol. Ataş, kümüş bagtly bolun. Bir ömür bagtly ýaşaň. Klastaş bagtly bol. Durmuşyňyzdan ödüňiz ýaly odan bolsun. Indi soğuduğundan var da mı? Toşlu mu? Durunu yok sen koşu kaperen men sen mektep yıllarda bular. Yüreğin böküp dur. Dünya sığan ok. Sehel radı gülün 18 yaşım. Ulu dünya bir karayışı degen ok. Vak özgösü. Yalan 18 yaşım. Duymanların nenengni çık geçenin. Toylarda tans edip serden geçenim. Klasaş gyýdyň gözlerine gaçanyň girdaba gark bolan 18 ýaşym. Sataşadan el söýen gyýdyňa, çoluşasyň el dilber nädine, bir ihtiyar düşdüň gitdiň ýydyna ýatlamadan dolu 18 ýaşym. Gudasynyň ogrin bakmalar wada berýär, wagty bilen çykmaýa, akşam aýşyny şöwür çekmeler, bar wagtymy alan 18 ýaşym. Ähli ahmar armanlarymy alardım. Indi näme etşegimi bilerdim. Wagt dilenime ötse 90-njy mektep ýatyp dilerdim. Ýeke gezek dolan 18 ýaşym. Diýdi şahyr gur hyýal haýşyň. Ýyllar gulama çakdy çawuşyp. Şu klassdaşlardan ýekejek haýşym gadyryny bilen. Owadan ýaşyňdy. Senden başga aýtdy inimjan şahyr. Şol maňa meňnap dur ýylgyra bolma. Ataşan sağ ol. Ömrün uzak olsun. Bagtly bol alan geldiň bilen. Şerde ýürüýti seň üçin SMS geldi. Ödüm hökmen okumaly diýe. Bilemok kimden gelenini. Bana bir SMS geldi. Okaýynmy? Edidim, jady gözüm. Oka beränmi? Son sözüňi tutulma. Edidim, jady gözüm. Öýlen ýanyň eşidip, dün şeýle bir gynanyp, gözlerimi ýaş edip. Bolýala, durmuşdur bu. Menim toyum gutlayan, vah, öňküje bile ýaşanmady ýatlayan. Erkin rahat durmuşdu, bile sürdük döwrany. Maňa ikilik edip, çektirdiňle armany. Bilýän ol faýlan ýaryň mennenim has ýagşydyr, malaýymdyr, näzikdir. Bu durmuşyň nagşydyr. Inni şu günden şeýlek menätinden daşlaşan, sana bagy tardy edip, men ömürlük koşaşan, diýmek bilen gorkaňakmy? Diýmek bilen Ataşanyň sallaklyk döwri. Şu günden şeýlek Ataşan sallaklyk döwründen aýrylyp, ölenen ýigitleň hataryna goşulýar. Şu günden şeýlek onuň gyjagy alyp gelseň, jekejanyň 70-nji freon bilen tanşolýar. Ýatdan çykarma. Ay ödüne gelen SMS okap durmuk hadip ötüştürmem var ya. Hani geçin onu klasdaşa sorup, soğuduğunuzdur goşuň ýatdan çykarman kabar. Soň ýadymdan çykypdyr, howlugyp durun dip. Kanivert dur goşuň esas. Goşlar taýarmy? Oqdy, gelin goşlar, gelin. Kıyamet gün goňşudan diýe. Goňşular neme diýär-de? Sizin goşgyňyz öňünden okap berjek. Goňşyň gowy bolsa, hedil bar eken, bildirmez awsy batsada diken, şakylyksyz gelmese de aşyňa ýürek gelir, kyn işçisi başyňa. Hasratyň paýlaşar eýsler derdiň, ananyň gowlugy goňşydan gördüm. Goňşydan soň geler süýtdeş doganyň, o soň daýyň daýdan onsoň ýegeniň. Giýjiragen bolsa barsy üýşür, tügeleme. Oňat goňşyň bar diýşer. Oňat näme? Yürekleriň nagşy ol, begenjiňi
bile paylaşıyan goňşular. Stars takım bersikçi. Ol bayram goňşy. Toyun kutlu bolsun. Ataşan bagtly bol. Arsa asmanymyzda bede watyn bag çapdyn. Daim aktyk toylaryna oturar. Ol bayram goňşy toyun kutlu bolsun. Gelengeniň ayagy düşüp kalmaty buyursun. Hudaýym şu ataşan şu altın asrymyzyň altın ýaşlary bolup bagtly ýaşatyrlar. Bagtyna gowanmak sana beteresin. Ol bayram goňşy, haşun siziň öňüňizde ulu şatlyk, ulu dawara, ulu toy, bu toyuň sebäpkäri olsun, ataşan. Daýjan şu geliniň ayagy düşsün, size hyzmaty buyursun. Hemişe şulaň bagtyna gowanmak nesip etsin. Bizem şunuň iň gowullaryna gatnaşmak bize de nesip etsin. Ol bayram dogan toyuňyz gutly bolsun. Bagtly bolsun, çağalan agdyr ýaşatyrlar. Öňüňde ilmi tam saçaklar giňne ýadylsyn. Goňşym ol bayram. Oğlum toy kutlu bolsun, goşulan bilen goşa garrasyn. Şemmeň iýine düşler ýaly ilmi tam toýda gatnaşalar. Goňşy toy kutlu bolsun, gelin hyzmat buyursun, ayagy düşsün, ýaşlar bagtly bolsun. Goňşy toyuňyz kutlu bolsun, ataşan bagtly bolsun, hemişe öýüňizde gowgullar bolsun. Goňşy toýuňyz gutly bolsun, ataşgoňşy bagtlyň bagtlysy bol. Sarway goňşy bagtly bolun. Berekela goňşular. Kan berdiňiz barmy? Kan berdiňiz bolmasa geçiremek ustaýdy. Bole kan berdiňiz, geçirin. Bir araktan geçer kan berdiň ýok bolsa, aňaraktan geçmeli. Janyň, hani ataşanyň okuwçylary bar eken, okuwçylar. Gibama okuwçylar? Bäşikçi okuwçylar. Diňe bäşikçisi gelmeli. Üçlük alýan bolsaňyz oturup berin arkaýa ýeriňizde. Bäşikçi okuwçylar. Ýörüte häzir şu owadan ýaşlarymyzyň nikahlarını resmileştirmek üçin nikahlar öýünden wekiller gelipdir häzir çağırýar. Gelýärmi? Çak aýdyň bol. Davay. Ataş malim bagtly bol. Malim bagtly bolun, klasymyzyň adyna soňadymsa. Bagtly bolman. Men gurla ben. Bagtly bolman. Gurla jekde ala. Bagtly bol diýe. Molim bagtly bol, bagtly ýaşa. Güleriniz olmasyn. Elimizde görjeň owluk bolsun. Allah sen kümüş molim bilen bir bagtly ýaşaň. Jaň sag bol. Sana da çiğimcan Huda yetir. Size de Huda yetirin bäşikçiler. Kan verdiniz barmy? Hani? Geçin onu. Geçin. Indi owadan ýaşlarymyzyň ataş enimiziň onuň söwürýäri kümüş gelimiziň nikahlarını resmileştirmek üçin ýörüte nikahlar öýünden wekiller gelipdir. Ataşan, gel berik. Ataşan. Официальный muž i žena dip objavit etmek üçin Ataşan. Geldim bäri nikahlar öýünden wekil gelipdir. Ýörüte. Enim re minor ver. Ataşan geldim. Bir mi surata düşün çaltırak. Nikah yürüp berýär. Sana altın ayın nur çaylan nikah yüzüğünü bireyin sirpay. Sana altın ayın eller nur çaylan nikah yüzüğünü bireyin sirpay. Sana altın ayın nur çaylan nikah yüzüğünü bireyin sirpay. Sana altın ayın nur çaylan nikah yüzüğünü bireyin sirpay. Ataşan hani birek bir çarpalayın. Allah'ım duş eyledi ataş bilen kümüşü ovadan dünyada ovadan yaşan seherler oyunup aydıma sağda
owadan dünyada owadan ýaşaň. Säker çagmasyna kakylsa aýnaň, gülzara öwrüler keremli ýaýlaň. Bagtly ömür bersin ataşan, yaradan Allah'm, owadan dünyada bagtly ýaşaň. Re minor patsana var, re. Gülbirap dere daşmy, yeller sypamış saçyny, yeller sypamış saçyny. Söýütanzy. Hanıp bakkallar başmy, men senin ýanyňa gelim, ýar senin ýanyňa gelim. Duska gel. Gül içinde yadadır, kâme kâidadır, bir malayım sağdadır. Men senin yanına gelim, yar senin yanına eller. Bir malayım sağdadır, men senin yanına gelim, yar senin yanına. Elle Ataşcan bagtly bol. Göçüp serdim akıl huşlar, bu bakarları bağıtı buşlar. Bakarları bağıtı buşlar. Bağıtı için hiç kaçan geçtim, men senin yanına gelim, yar senin yanına gelim. Gül içinde yağdı dönür, kâme kâida dönür, bir malayım sağa dönür. Men senin yanına gelim, yar senin yanına. Bir malayım sağa dönüp, men senin yanına gelim, yar senin yanına gelim. Gül yüzüm görmege gelim, yar senin yanına gelim. Men senin yanına gelim. Ene süýçülük torty, enne hiç kim süýçer giden ok. Ýörükde süýçülük torty, owadan ýaşlarymyzyň bag toýuny niýetlenen. Häzir mümkin bolsa. Aýtmajak adam. Gelin dogonçuklar. Hani oğul bayram käbämiz neydi? Gel. Dogonçuklar neydi? Ataşanyň dogonçuklary. Tortke süýçülük tortuny kesip gelinimiz gaýnanasına ya bismillahirrahmanirrahim. Ataşan bagtly bolun. Uray çarpalyň paýagaly. Elmadama söýüp ýaşaň. Birek gorup ýaşaň. Janyňyz sag bolun. Bagtly bolun. Ya bismillahirrahmanirrahim. Ömrüňiz tüýjü tort ýaly owadan bolsun. Ataşan. Öz söwür ýaryň bilen owadan durmuşda bagtly ýaşamaň arzu edýär. Yani yürütü häzir gelinimiz däp diýip sura göre süýçülük tortuny gaýnanasyna ýydirip yürütü däp boýunça gelin salamyny berýär. Enimja re minor ver. Re. Zenanym ýaryňdyr, ömürlük ýan ýollaşyň. Baýlygyndyr, baryňdyr, alawlayan ocağın. Kişkiniden çekşen yakin hovanlarındır. Sebep ol yarındır. Zenan demek uyandır.
Yüzüm nuri tuvağı Yaxşı günde degensin Kıyın günümde söyemler Sana gelecek dertlerim Önündeki kayandır Sebebi ol uyandır Zemen demek dünyadır Adamda da doğandır Güzellikte kaybolmaz Yaşayışa güvendir Zemen demek dünyadır Adamda da doğandır Onun izi zat olmaz Yaşayışa güvendir Güzellikte kaybolmaz Yaşayışa güvendir Zemen demek kemendir Yaşayışa güvendir Yürüte salam olmalı, doğru? Recep ağam doğanlar bana üstaydı. Recep Nadar ağamın doğanlar gelin haişte diyen Balkan'dan, vilayetlerden, payitahtımızdan gelen Könürgön sütler gelen ağamın doğanları. Siz mi? Gelin doğanları haişte diyen. Ecenge salam ver. Kabul edin ol vermece. Öngüraksiz. Öngüraksiz genci. Öğlek şotay. İnni yörüte. Ol vermece kaynine olmam bilen yine bir kere kutlayaz. Gelin salamını kabul edin. Berekallah, berekallah. Ömrün udak olsun, ömrün udak olsun. Ömrün udak olsun. Baktı, al serpayını. Berekallah. İnni Ataşşanın ecekeleri. Doğanlar, gelin. Recep ağamın doğanları. Bar mengde şolun şolları yani. Hemen. Tüveler. Gelin hanım. Gelin, gelin. İnim gel. Ağam. Ecekeler, gelin. Gelin o zaman adır. Akmurad'ın adını bir aydım ayıttıracak. Gel. Gelin, gelin. Dur verin tutaydı Ataş. Hani? Kim geliyor yani? Oldu mu? Ataş'ın toylar toy olsun. Gelecek elinin ayağı düştün. Hizmeti buyursun. Öyünü de toy dikkeleyli. Ateşinim, bağıtlı olun. Gelin gelin ayağı üstün. Geleceğime hizmet buyursun. Yurcim, Recep, Yeltim, Oğul Nur, tütüyen toyumuz kutlu olsun, oğum olsun. Gelinin ayağı düşüp size hizmet buyursun. Yaşlar sizden bağıtlı olun. Kaynanene bol hüvür, kine etme bir dövür. Dövür sizinki dövür, atas filan kümüssan. Ayakta değil de basta ol, kıyvet kesten dasta ol. Üyüme de keste ol, atas filan kümüssan. Sen bir öyün läligi, ayır yüzden yağlığı, dileyen can sağlığı, atas filan kümüssan. Arasa saklap zayı, yer turup demle çayı, bir tanrı salamını, atas filan kümüssan. Bağıtlı olun. Berekallah, uyam, eceke, sağ ol, canım sağ ol. Yurcim Ataş, kümüs gelin bilen bağıtlı ol. Dinesi yurcimine toy dikeli, eltime hizmeti buyursun ecekelerine. İntine ağalına hizmeti buyursun gelin. Bağıtlı gelin olsun. Şu fırsattan peydalanıp, Yeltim, Oğul Nur'un kaynını diyen adı bilen tüyüs yürekten kutlayarın. Şu gün
Ağam Recep'in döwletli ocağına ulu şatlyk ulu davara. Ağam hemme zadyň her bir başlan işiniň iň ýokary derejede bolmagyny isleýärdi. Allahan şu gün derejeli şeýle bir gowy toý boldy. Ağam pakiriňem ruh şat bolsun. Ataşan ağamyň döwletli ocağına hemişe toý diýip geleyli. Siziň bagtyňyz bolsun. Tutan tutumlaryňyz hemişe oňuna bolsun. Bize de siziň bagtyňyzda gowanyp ýaşamak niýeti etdin. Gelejem oğul bayram. Geliniň hyzmaty buyursun. İnnik toýlaryňa huda ýetirsin. Allahan görjeňi diňe gowluk bolsun. Gelin bagtly bolsun. Dogancığım bagtly bol. Ataş bir ömür bagtly ýaşa. Jan saglyk arzu edýän mudama toýdy gatnaşalyň. Gelneje gaýnyna adyň gutly bolsun. Ataş doganım, kümüş gelinimiz, öýümüze aýagyň düşsün, Allahan doganım bilen bagtly ýaşap, bize dogan ýalga çykitmeň arzu edýän. Ejemjan, size geliniňiziň höýürini görmegi nesip etsin Allahan. Geliniňize edil gyýdaňyza gowanşyňyz ýaly gowanyp, gaýnyna bolan adyňyz bilen gutlaýan. Allahan. Ataşan kumuş gelinimiz bagtyňyz baňlaryňyz açyk bolsun. Bedewatly bagtyňyz hiç açan bagt bazaryna büdüremesin. Mudama öýüňe mülakatly bolşuň ýaly ejemjana öz ýoldaşyňyza da mülakatly bolmaň arzu edýän. Bagtyňyz daş ýarsyn Allahan. Ejemjan geliniňiz bilen gutlaýan, gaýnyna adyňyz bilen gutlaýan. Mudama gülüp oturgaýsyň. Saçaňyz dolu bolgoý, öýüňizde toý bolgoý hemişe. Bizem sen mudama gowullaňa gelip gitip durgaýmyz Allahan. Tolgun näme diýjem bilmem. Salam kabul edin häzir şeýle. Gutlaýam ejeň. Gutlaw. Ýürüti aç kamerasy ýşaň haýyş edin. Kiňden. Sowadyňyz gowşuruň, onuň kümüş gelin gaýnlaryň ählisine bir salam bereň. Berekella. Ana salamyňyzy aldyňyz, sowadyňyzdan bereň. Sağ ol, janyňyz sağ ol. Gutly bolun. Indi Recep ağamyň uýalaryna, Akmuratçanyň doganlaryna uýalarym diýe. Maestro. Häzir ýörüti. Ana, nesip etsin. Geneje. Bir ýel çarpalyň. Ay geýen zat gelişip durdy. Gelin alan soňra geýen zat gelişip durýar da. Awa, tuwelem Allahan. Ay aktyk toýda täzesini getiresiňiz da. Aktyk toýda ýene getiriň. Janyňyz sağ ol. Sağ ol. Berekella. Uýalarym. Uýalar bir hatara düzüň haýyş edýän klip edeliň ýadygarlyk. Açaý gatyrak. Pek dünýämsiz, geregimsiz, güllere can verenimsiz. Ataşanyň uýalar size de degişli. Baht gülünden çimenimsiz, mehreňden boýalanım. Uýalarym. Recep ağam uýalary. Ýok ýürek naçar dogan, bolman gama duçar dogan. Ýazyr bolup ýaşan dogan, sizi görsem dayanarım. Uýalarym. Mehriban, sizde keremin mehriban. Gönlümün gödül şehriyar, bagtyňyza gowanyň. Uýalarym. Ýergana. Uýalarym. Men mehriban uýalarym. Bagtyňyza gowanyň, siz mehriban uýalarym. Men mehriban uýalarym. Bagtyňyza gowanyň, men mehriban
Atascan Baklıoğlu. gelir seveminde, bir yılı hoş södeminde. Berekallah ağalar. Armanım yok, bugün dinlep, salıp bilsem sayılırım, uyalırım, uyalarım. Başını dik, ocağa bak, yaşamına gün çağlar. Bolun saat günleri şayat, yaşıklı yaylalarım, uyalırım, uyalırım. Şatlansam kanat bağlarsın, gamlansam yürek dağlarsın. Bir sözde gönlüm ağlarsın, yolcuna seyirlerim, uyalırım, uyalırım. Uyalırım, uyalırım, men mehriban uyalırım. Bağtana kuvanayım, siz mehriban uyalırım. Uyalırım, uyalırım, men mehriban uyalırım. Bağtana kuvanayım, siz mehriban uyalırım. Berekallah ağalar. Uyalırım, uyalırım, men mehriban uyalırım. Bağtana kuvanayım, siz mehriban uyalırım. Men mehriban uyalırım. Men mehriban uyalırım. Berekallah uyalır. Canını sağ ol. Atascan baklı ol. Ağalara mutlu ya. Canını sağ ol Allah can. Şimdi soğuduğunuzu koşurdunuz mu? Geçin onunla surata düşelim. Yadigarlık. Nesip olsa toy suratının albümünü görünü. Hava uyalırım barakendi begener yazcak. Şu toyun kurnoyucusu hormatlı ağamız Begen Şah'ına Kurban Sultan doğanımıza minnettarlık bildiriyor. Sebebi bir neşe ay ver eyyam şu toyun sakatını alıp şon sakatı alınılı ver ala dedip Aşgabat'tan işimizden bize ruhsat alıp yürüyüp soğuk edip getirdi Begen Şah. Sağ ol. Başın dik olun. Canın sağ ol. Toylu günden kan olsun. Hem ben de elim oğulukları demeyin ödülük yer olun. Şimdi şu tayda Şutayda bir tanısı Kavkaz'dan geldiniz mi? Habibim oğudaşları. Ya mağaç fınka mı? Haydi. Tayin mi? İnciklerde adile mi grup bangadın? Şahzada, süper şahzada. Поехали, шазада, для вас, дорогие друзья. Опа! Творение великого Творца. Салам алейкум, счастье миллионные, людские благородные сердца. Салам алейкум, братьям, сын Бушетти. Салам тебе, Таулу и Карача. Салам тебе, дружная Осетия. Салам алейкум, весь Адыгский край. Краю родном, любимом, воздух чистый. Орлы летают тихо в небеса. Мой гордый край и родину родную. Ты сбереги
topları berekallah. Berekallah. Bir el çarpaling doğanlar. Eni häzir durun Cemal Gazakwadan hemem şu könürgönjüň öz bagşy var Wopajan enimizden haýyş dedi. Wopajan tenim taýynmak bolýar. Gel. Duska paýakalanda. Paýakaly. Onu hemen tanda çağıryan canına sağ olsun. Berekallah. Kara gül yarım, şirin tüyü canım, seni görmesem yoktur kararım. Kara gül yarım, şirin tüyü yarım, seni görmesem yoktur kararım. برشا برشا يا مدل برشا برشا حبك على قلبي تسنن برشا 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 يا مدلل برشا برشا حبك على قلبي تسنن برشا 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 يا مدلل حبك على قلبي تسنن من عيني ناري تقرا جسمي روحي تدعي حبي ليك برشا ناخي والهانو أرجع ليك برشا روحي والهانو أرجع قلبي سالم منك أرجع وقلبي حكمك يد أماي Toyladım mutlu olsun. Beni kim? Oğdan yaşlarına baktı olsun. Zarlarına kaybolsun. Yürü kızını çirdi bana diyor. Sağ ol.
برشا برشا يا مدلل حبك على قلبي سلل من عين لين راري تقرا جسمي روحي بداي للهوا ليك برشا لاخي والهانو أرجع ليك برشا روحي والهانو أرجع قلبي سالم منك أرجع حبي بحضنك يد أماي برشا برشا يا مدلل حبك على قلبي سلل من عين لين راري تقرا جسمي روحي بداي ليك برشا لاخي والهانو أرجع ليك برشا روحي والهانو أرجع قلبي سالم منك أرجع شغلي بحضنك يد أماي علي ما تعرف تركش ما تناره علي بدان طول Bakışlarından belli vallahi bu kız adı ay nur canım kurbandır sana canım ay nur canım kurbandır sana canım derdimde darıldım gel sana küçük hanım derdimde darıldım gel sana gel sana küçük hanım Al Hanifa. Tamam oldu. Hani Mehmet Tartini. Ayman dönerken bu güzel duyumu İkte yüzü kıftı sana yanlışka Sen dedik senin nefsiyat toşka Aynen hayat seveni biliyor Ayman dönerken bu güzel duyumu İkte yüzü kıftı sana yanlışka Sen dedik senin nefsiyat toşka Sen ateşleri kıra sokta mutluğundan On geçerken koynatma güzelini Ne saymayla kredi kaprika Yıntımazsan kızartırma güzelini Aynen hayat Bu dünya aslarımızı Baktığıyla unutayan Gel ve pazar Bereket al Baktığıyla yaşlarını Baktığıyla unutayan Ata baktım. Tamam. Koyarız oldu. Onu benim kendi oldum da. Baktı oğlum. Oğudun dünyada
Bağıtlı yaşa. Bir söylüp yaşa. Yürü. Hadi gel yürü de. Yapsın bak orada. Atasmoğlu'nun baktı var. Vaha. Atan toyun mutlu olsun. Oğlum dünyada baktı yaşa. Yapsın bak oradan. İndiki şunu atassan, şunu şöyle oğul toyunu gelenek. Koyu himayetkar degen zağımda Ullu Kandil'e tanık bildiriyor. Atassan baktı olayım. Toylarımız